Turkmenistan halkara çağılır günü ve bütün dünya velsefet gününü bellemeye tayarlanıyor. Turkmenistan birinci yuvuna çağılır gormağın halkara gününü, halkara çağılır gününü 3 üçüncü yuvuna bütün dünya velsefet gününü dürlü köpçülük çareleri bilen bellemeye tayarlık görüyor. Şeyli tayarlıkların çeğününü adattık radyosunun Balkan vilayetine kavarçası Hazar'ın kinarına avazada geçirilecek çareleri Turkmenistan'ın önkü prezidenti, halk masavatının başlığı ve Täze prezident Serdar Berdimuhammedow-un Gurbanuly Berdi Muhammedowun gatnaşmona qarşylyýan onu habar berýär. Dengiz kenaryna döwlet derejesine ýetiriljek şäherlere Gurbanuly Berdi Muhammedowun gatnaşmona qarşylyar diýip Adat Türk radiosynyň habarçysy ýerli çeşmelerä salgylanyp habar berýär. Hazar Dengiziniň kenaryna ýetiriljek köpçülük şäherlerine önkü Prezident Gurbanuly Berdi Muhammedowun gatnaşmona qarşylyýan mahalla Adat Türk radiosynyň habarçysy welaýatynyň şäherine ki jemaat gulluklarynyň ýeşkerleriniň arasçılık işlerini köpçülüklüğün çekilyanlıklarını haber veriyar. Deniz yakasını geçirilecek şehirlere tayarlıklar başlanı deyip azaltık radyosunun haberçısı sevitten haber veriyar. Cemaat kulluklarının işgalleri Türkmenbaş şehirine ve avazada arasçılık işlerini çekilyarlar. Azaltığın haberçısı velayet boyunca 600 tevrev işçinin Türkmenbaşdaq mihman khanaları ve Avazanın goloynakı konteyner çadırları yerleştirilenini xabar veriyar. Qalivertede işçiler yatakçay we, iyi iç güçün öz hesaplarına çıktı zetmen olyarlar Türk maşinining demir yol mendilining qoloyuna Xadir mehman xonasini edilmeli tölevlori metrap burdun gelen kommunal ishchilarning ustuna yuklanni olar öz hesaplarına tölev edyarlar deyip balqanni yaşayji Adat radiosunun xabarçytyna gurrun verdi. Bu aralykda Türkmenistan her ýyl bütün dünýä we Sowet güni döwlet derejesini dawrulyş şäherleri bilen belliýär. Galiberse de Birleşen Milletler Guramasynyň 3-nji ýyly Türkmenistanyň teklibi bilen 4 ýyl mundan dowam bütün dünýä welsepet güni oglan etmegi türkmen hökümetini we döwlet medpugatyny aýratyn bu ýetendirýär. Adatça döwlet telewizionyýasy bütün dünýä welsepet güni bilen bagly yerli meldarlaryň bu ýetendirýän çykyşlaryny günüň dowamyna ýygyrdyrly efiri berýär. Döwlet telewizionyň gazet jurnallar bu günüň türkmenistanyň tekliwi bilen bütün dünýä welsepet güni oglan edilmegini ýurdun halkara derejesine gazanan uly üstünlügi hökmünde ýylatyň dikkatini ýetirmäge tinaş gelýär. güni bilen bagly geçirilen şäherlerde büdjet işgärler we beýlekler köpçülükliň Tür sürmök çäherlerine mezbur gatnaşdyrylýar. Awatlyk radiosynyň habarçysy we sepet güni ýurdun güni Watar vilayatyna geçirilen ýeri çäherlere büdjet işgärleriniň şol sanyny mekdepleriň we kesilhanalaryň işgärleriniň tür satyn almak üçin goşmaça çykdy jetmäge mezbur habar berýär. Maglumata görä her üçin Bäş sany velosiped we iki sany gül hemde baydak köterip durýan adam urudypdyr. Ýöne jemaat gullunyň ýetçilerinden tapawutlulukda şäherlerde tewir türmel edilen adamlar we gül we baydak köterip edilen adamlar awazadaky balkyn mehmanhanasyny we beýleki mehmanhanalary ýerleşdiripdirler. Bu aralykda Gurbanly Berdi Muhammedowyň sewitçe etmeni garaşlayan saparyň fonuna da Türk radiosynyň habarçylary Kenar yaqa şəhərdə xubtuluq çərələrinin güyüşləndürlənlüğünü xabar veriyərlər. Birinci yuvun çağıları qormağın halqarı günü Türkmayıqsanın zəhmət qanunçılığına deyincəliş günü berilməzdən beləniliyən bayramçılıq və xatiri günlərinin sanağına tasiklanılıyar. Şəhərdə 5-ci yuvun Türkmayıqsanı daşqı qoruşağı qormağın bütün dünya günü hökmünü belənilib geçiliyər. Halkara çağılır günü ilk 1925-ci yılda Jenevada geçirilen çağı avadançılığı bütün dünya konferensiyasını ıglan edildi. Moskwada Ýewroparanyň Halkara Demokratik Federasiýasy 1949-njy ýylyň 4-nji noýabrynda 1-nji iýuny çalagylylar gormanyň halkary güni hökmünde esaslandyrdy. 1950-nji ýyldan bäri köp tani, kommunist we post-kommunist ýurtlar 1-nji ýuny halkara çağılar güni hökmüne belleýär. 1959-njy ýylyň noýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy çağı hukuklarynyň jarnamasyny kabul etdi. Mundan öňe Radio Radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň oba hojalygy pudugyny çağı rahmetinden peýdalanýanyny habar berdiler. Galiberse de Türkmenistanyň çağılar döwlet guramaçylygyny geçirilýän köpçülik çäýlerini köplenç mezburlygy gatnaşdyrylýar.